Salam aleyküm, men Döwran. Kim topda hep eşigimize hoş geldiniz. Yaşlar mene bir aydan er görüňdik. Hemmeňize salam. Yaşlar bir ayın içinde bir neçe täze bet klipler çıktı. Bir ayın içinde diýende mart ayının 20-sinden aprel ayının 20-sine çenli. Bugün kim topda sizin kömeňiz bilen betini, onun betini, iň betini sayladık. Onda näme? Aprel ayının kim topda gepleşigine başlaýar. Geçen kim topda gepleşiginde Batır Muhammedow'un Canejem Yaş Oğlum klipini yadımızdan çıkarıpdyr. Batır ağa, gat görmersiň de. Klibin hem görülmesi gowy hem like gowy. Batır Muhammedow Canejem Yaş Oğlum. Kerenecim kulamatam yalvarmaň meni. Yaşlı ettim kupalattım dinlemen seni. Kim topda gepleşigini kim bilen açýar? Kim topda gepleşigimizi Eldar Ahmedov bilen açatym gelýär. Eldar Ahmedowyň Işık aydymynyň hem görülmesi gowy hem like gowy. Ýöne klipin düşülüşi azajyk pesirek şoň üçin dokunjýardy. Menden sana bir ömürle aşk, senden bana bir sevgi yeter. Menden sana bu şirin canım, senden bana bir bakış yeter. Murad öz aydym bet öňküçe stilinde klipada söz ýok. Ýöne görülmez az like hem pes näme görüňiz? Şol sebäpli saýlawlara goşmadyk, 8-nji orun berdik. Gülüşünü dursana çıdan ok başım yar yar. Meni dinlesene gülörüme zar. Koyma beni derde. Senle gitti yüreğim baka baka senle. Gelmezim çıka çıka günle. Koyma beni derde. Senle gitti yüreğim baka baka senle. Gelmezim çıka çıka günle. Yaşlar, sizin dikkatinize yeni bir klip ödürläliň. Klipi profesional tarapdan seretsek gatgowy, aydymam gowy 29-na ýüklenip bugüne çenli 7000'e ýakyn görülme, 300'e ýakyn like alypdyr. Ve Payoldaşew 7-nji orun. Ay sensiz ağlamalım mıyım? İçimden sensiz yeke kalmalı mıyım? Yekemem, sayıp sol yanmalı mı? Ay sen, şere yok mu kemsiner yürekli? Dostlar 6-njy orunny Murat Molla feat Espiter aydymy diýsek has dogry bolar. Sebäbi klipde Espiter'e hiç yok ve bu klibe mood video diýsek has dogry bolar mukaddiyat ve 6-njy orun berdik. Sevgimi yolunu bil. Ne dip yerden aşağı düşüp elim özümden soğup sevgilim. Havuli sevim gelmesin vallahi. Sonuna bir pekmençil olmay. Yaşlar, aprel ayının en go top 5 klibine geçmeden odol, aprel ayının en go hip hop aydymyny ýazan däl-däde, ýagny saýyk däli ýaşlyk dinleýär. Ova biz yalnız şäf köplünç Bulaşık işlere burnum sokmany öktü Durmuşun manysam şonu dämi yalnız öwren Emedekle ılga yıkıl kal yıkıl yöre öwren oku soňum dörü Bular biz ýaly däh diýsin bizi görün Inni gelýär top 5'e. 5-nji orunny siz Maro'nun klipini saýlapsyňyz. Ýöne men pikirim sorasaňyz, profesional şekilde seretýäniň pikirini sorasaňyz, Maro'nun klipi aprel aýynyň iň bet klipidir. Häzir çelli 85.000 görülmäni geçip 350 ýakyn like var. Maro el Narin. Narin kalbin beni biliyor, diyor sana ara. Zalim tarafın bunu biliyor, diyor yapma sana. Narin kalbin beni biliyor, diyor sana ara. Zalim tarafın bunu biliyor, diyor yapma sana. Gellik 4-nji oruna mart aýynyň 31-ne ýüklenip 26.000-den kän görülmesi 500'e ýakyn like var. Aydymam owy, klipim owy, Farhat Öraýew Didi. Beni koyup başka birini seyrettirme. Beni başarlar alsın men yerime sen. Bana değil yüz
sever beni. Gel bana değil, sen yana değil. Son kıyafet dinleyenin bugün seni. Aprel ayının en gowy 3 klibine geldik. 3-nji orunna biz. O nähili biz? Biz hem-de Mediatama toparına Jason Ordi prolon çıkan ona bilýänsiňiz öyle oturmaly. Aprel ayının 16-syna yüklenip 26 000 görülmäni geçip 1000den kän like aldy. Doğru. Elbette. Pikirimçe görensiňiz, görmedikleriniz bağ bolsa da görün. Senariýaly sahnalar üýtgäp dur. Gideli. Gidelim Ağlalı başımı ver Yılını boşasın taşımı ver Gidelim Ağlalı başımı ver Yılını boşasın taşımı ver Gidelim Ağlalı başımı ver Yılını boşasın taşımı ver Ahalmary lewap daş ol balkan gözüm gıylardan başka hiç kimi görrenok Dur. Näme bolýar öwren? Celil Powayt maýveren o bir rewaýda aýnydymy rew başlamasak maýverje. Celil klibine ýadyň tagamyny beripdir. Bor diýsen bolýar, klibi aprel aýynyň 16-syna ýüklenip, henide çellik 40 000 görülmäni geçip, 1000-e ýakyn like bar. Ikinji oruna münasip boldy, kutlaýar. Celil Ayt sen nereli Balkanlı matmarımı Nirenin gödeli Daş olmay ahalmay Öngörmenim sen yalı Sen yalı oğlum yalı Arzum sen yalı kızı Bana bor deysen bolýar Sen bilen söýşesin belýär Bor deysen bolýar Anana yüregim sen diýär Dostlar birinci yere kime iyi oldu diýseňiz şular ýaly düşündirýän. Bu oglan şulaýdyma çeni hiç ýyl tanalanokdy. Ve birinci oruna münasip bolan ýaş ýigitimiz Azat Arabyňydy. Aprel aýynyň 1-na ýüklenip, henide çeli 90 000 görülmäni geçip 2,5 000 like. Aprel aýyna iň köp görülme. Eý bolupdyr Azat berekelle. Kıvladan sallanıp geldi methana Ağacan araban gıydın bereyine Cemalın görenler bolli divana Ağacan araban gıydın bereyine Arif bolsan havar algın sözümden Baktığınca gözüm doymaz gözünden Dostlar görüşüňiz ýaly elimizden geldiğiçe adaletletdik we gepleşiňiň soňuna geldik. Yaşlar sizem öz pikirleriňizi tesbirlerde ýazyp bilersiňiz. Ve bilýäňe de iň esasly adam özüňizi goja seredin. Hoş sağ olun. Hoş sağ olun. Agda yürü. Salam aleyküm. Bir ayın içinde bir neçe klip çıktı. Bir neçe bet klip çıktı. Bir neçe täze klip çıktı. İşte benim şu arkayın oğlum işte hareket merek sakaladım. Senin telefonu seyretsen yanlış böyle. Sen nämesin ediwer diýdiň ha? Yo nämesin ediwer ama telefonu seyretsen kabul senin o kauti. Şu mantık. Hiç daha var. Kamera seyret. Şey çumukkan. Ben tarafına boş ver seyretsen ama bilen kabul senin fikirler. Kim topta? Kim toptan kimle atacaksın? Ýene aýtýan. Ha o sen niye? Uspakoy seyretsen. Sen aýtýan. Sen düşünen oňa var. Men bedenme. Güllürme şürim gıdar ya. Beş Has doğru olur. Sebebi gire. Çinnin mi? Sev Has doğru olur. Yok diyene de nok. Yine tapamam. Anlaşılan çinga. Sayık däli. Ya o ne? Yok diyene de nok. Saylo 5. Saylo. İşte 5'i, top 5 başlayaz. Başlayaz top 5 Marvel. Jason Ordi bir çağızqa. Şola ulançık täze klip edipdi. Sen görmedikleriniz bağ bolsa da görün. Sen 2,5 000 like. Sen görün yıllarda başka iki için görün nokta dur. men yaman menem gidiver ya. Dur yanına. Ya Celil Popay maýveren okla rewaýda aýnydylar.
Medyatımı, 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 medyatımı.